Ali aşıl bürünüp barça zeminler, bilbiller sayraşıp täze ýyl geldi. Galkynyp asmana, garip köňüller, gyzylgül oraşyp täze ýyl geldi. Göklem gelse reň gül açylar, Hudanyň rahmeti ýere saçylar. Üýdüň on başynda çöle göçüler, çarwadarlar göçüp täze ýyl geldi. Assalamu alaykum bizlere Emir Samimi'nin sapasından yani Samimi Life sapadan izleyen tamamen izleyicilere meherli, kızgınlı salamlarımızı tüs yürekten yollap bugün bizler Fariýa bolaýatynyň Dowletabat uluswallygynyn Abdülhamid Bay Türkmeniň soň ýurduna baka dostlar bolup, agynjyklar bolup bir täfriýe çykdyk. Dostlar wakyn jaýlaryňyz haly. Bugün 2005-nji ýylynyň hemel aýynyň 15-nji güni şembe güni. Wakyn bir bu ýyllarymyz bolçuluk gelip, ýagyn köp, ýagmyr köp, Hudanyň rahmeti ýere inip, mana görüň otlary, güllere, şükür hemme meýdanda o çölde täfriýe gelip uzakdan ýakyndan gelýärler. Yani bu Dowletabatyň mantykasy munyan bir mantyka boldy. Bu aýratyn hem ot köp bol. Afganistanyň her welaýatyndan, her uluswalyklaryndan bäri çekere gelýärler. Bizler hem bugün mana dost ýarlar bilen üýşüp bir täfriýege garşy çykdyk. Dostlar her kim ki bizleri uzaktan ýakyndan şul safar arkaly izliyor. Eger de uzakta bolsaňyzlar mana görüp bir hoş bolun. Eger de ýakynda bolsaňyzlar welaýatda ýa uluswalyklarda bolsaňyzlar geliň Dowletabat uluswalygyny bizlere mehman bolun, mana şunu ýany aýlanalyň dost ýarlar bilen çekere çykalyň. Wakyn bir gezer ýany wagt bu şu wagtlar. Samdal howalarym köp oňat, mana bugün bizler garaň köprak jawanlary hem umumy bir deňele edip hemme olanlar bir karyan olanlaryň hemmesi çöle çykypdylar, elbet olar aňyrda galdylar. Bizler soň şondan çykyp bäri mana dostlarymyz bolup bir garşy bir aýlanaly diýdik. Emirlaň özünem getir bärdi, Emirlaň özünem al. Dostlar bu karyagy köp ýakyn mantyka. Yani kışlagdan çykan ýerimiz bolýar. Eger de mundan bir kança dakika aňyra gitsek, bu 10 dakika 15 dakika motorsykelde ýa motorda aňyra gitsek, mundan hem oňat bolan meýdanlar. Bu ýanda ýaxşy mantykalar bar, Türkmen işin mantykalar bar. Köp bir oňat otlary bar. Jaýy mantykasy, giňişlik, azatlyk. Şükür fazla Huda mana imarat islami gelenden bäri mantykalarymız aram, giyje, gündüz gezseň hiç kim sen nira barýarsyň diýen ýok, niden gelýärsiň diýen ýok. Şol sebeple hemmeleriňize towsiýe dostlar, geliňler, aýlanyňlar. Uzakdan bolsaňyz gelip inşallah mana Dowletabatda bu husus mana şul jawanlara bizlere mehman bolun, mana sizlere hem şöyle baýlap çeker berdi inşallah.